Assalamu alaikum hurmatly izleyiciler. Men jurnalist Allam Murat Rahimov. Bugün 2021-nji ýylyň 3-nji fevraly. Bu deki gepleşigimde men şol daşary ýurtlarda ýaşap ýören müňlerçe ýyleşlenmeden şugul kun başdan geçirýän esasy agyrly problemlaryndan, meselelerinden biri bolan şol pasport çalışmak, pasportlary çädelemek meselesi barada gurrun etmekçi hem şu meseleň çözgütleriniň uğurlary barada durup geçmekçi. Ýöne şu etapy mesele geçmeden odal men bir küçülnükde olup geçen teaderliklerden biri bilen tanıştırmakçı. O teaderligem şol daşary ýurtlarda iş alyp barýan, yntan hukuklaryny goramak meselesi boýunça iş alyp barýan ýylleşimde täjül begmediwan ýürüýte guramasynyň bir YouTube kanalyny öwretmek bilen baglanşykly. Täjül begmediwa ol kanaly şu daşary ýurtlarda ýaşaýan bolsun ýa Türkmenistanyň içinde ýaşaýan bolsun tapawdy ýok. Şu raýatlanmadyň öz kanuny hukuklarynyň bozulmagy bilen baglanşykly özüne yüzlenmekleri üçin, özü bilen habarlaşmakları üçin döredipdir. Şonu döredenligini aýdýar, özüniň çykyşynda, başga çykyşynda buňa özü öýren goýuşyn täjül begmediwan şol kanalyny şu YouTube'da şeýle atlandyrylýan şol öz guramasynyň ady bilen Türkmen Helsinki Fond diýip ýazylýar. Şuňda latin harfleri bilen şonu ýazsaňyz YouTube'da şo çykýar. Intak ýaňy şo kanaly işläp başlady. Şoň şuň goýan gepleşigem Türkiýede ýaşaýan bir zenany ýylleşimiň soňky ýyllar başyndan geçen kynçylyklar bilen baglanşykly gepleşik. Türkmenistanyň şol ýylleşimi, zenany ýylleşimi Türkiýeden Türkmenistanyň içinde baranna soň Türkmenistandan çykmak bilen baglanşykly kynçylyklar başdan geçiripdir. Özüniň şol Türkiýede durmuşa çykanlygyna da garamadan Türkmenistanyň häkimetleri uly täsirçilikler döredipdir. Şo barada gurrun berip şo täjül begmediwan ýürüýte uğradypdyr. Hatysy bilenmi ýazgysy bilenmi? Täjül begmediwa da ana şol kynçylyklar barada gurrun berýär. Indi şol Türkmenistanyň raýatlary biziň raýatlarymyz tapawdy ýok. Ýani gaýdyşym ýaly daşary ýurtda başdan geçirýän bolsun özleriniň hukuklarynyň bozulmagy bilen kynçylyklary ýa Türkmenistanyň öz içinde bolsun. Ýöne şo täjül begmediwa şol öz başdan geçirýän kynçylyklary barada habar bermekçi bolsalar, näştaýda begmediwan goýan video ýazgylarynyň aşagyna on elektron poçtasy var şuýda, elektron adresi var. Şol elektron adresini bilen begmediwa ýetirip bilerler. Hemem şuýda begmediwan öz guramasynyň web saýtynyň, internet saýtynyň adresi bar. Umumyň şuňa öýren degenlerji bir zat, ýa öýren umumyň bir adam. Şeýdip Türkmenistanyň raýatlary özleriniň hukuklarynyň bozulmagy bilen baglanşykly faktlary ýetirip dursa täjül begmediwa olam özüniň kanalyna goýup dursa biziň edýän çykyşlanmady elbetde halkara guramalaram öwrenip otyrlar, diňläp otyrlar. Ýa-ni dürli hiri daşary ýurt hökümetlerem bunu diňläp öwrenip oturanlar bar. Şoň üçin şolar ýaly guramalaryň hem hökümetleň şu zatlara da üns bermekleri üçin bu öwrenmek mühim zat. Mudyň daşyndan hem begmediwa geljekde şu faktlary has iri halkara guramalaryna ýetirer diýip umyt edýän, bunu ýetirmeli. Şoň esasynda da belki halkara guramalary degerli netije çykaryp Türkmenistanyň diktator rejimine öz basyşlaryny görkezler. Belki çäreleň görülmek üçin çağırış ederler. Umman islendik ýagdaýda da şolar ýaly çäreň öde bir oňlanmaly şäre. Indi esasy tema geçsek, ýanky belläp geçişim ýaly şu gün daşary ýurtlarda ýaşaýan ýylleşmelerin esasy başdan geçirýän kynçylygy problematan şol öz ellerindäki daşary ýurt pasportlarynyň möhleti guturan halatyna şoň möhletini uzatmak meselesi bilen baglanşykly. Emma gynatykda daşary ýurtlarda iş alyp barýan Türkmenistanyň ilçihanalary, konsulluklary özleriniň ýerine ýetirmeli wezipelerini ýerine ýetirmän şol pasportlaryň möhletini uzatyp berenok, pasportlar çalyşyp berenok. Indi şu mesele baglanşyklandyrym, bir küçülnükde aktivist ýylleşlenmeden bir topary online diskussiýasyny geçirdiler. Şu online diskussiýany YouTube kanalyna M&M Talks açık gepleşik formatı diýen at bilen tap bilersiňiz ýa-da pasport meselesi diýip ýazsaňyz çykar. Şuýda ýylleşlenmeden bir topary şol ýanky pasport
meselesini nähil çözmeli şoň urlar barada özara pikir alışdylar. Indi şol ýazgynyň siz şu taýda aktiv işlenmediň kanallarynyň üçünden tapyp bilersiňiz. Hususan Murat Rızakowyň kanalyna dur şol ýazgy. Ondan beýlik Allah Muradov diýip ýene bir aktivite illeşmedi bar, student illeşmedi. On kanalyna bar, Türkmenistan Arnamız üçünden kanalyna da bar şol ýazgy. Hemem Ruşen Galyjewiň Oýun Türkmenistan ýa-ni Oýun Türkmen kanalyna da bar. Indi bular näme esaty nähili urlar barada gurrun etdiler. Bu çödügüdün näme de görýärler. Esaty şo taýda öňe pikir şu meseleň çödügüdü üçin gol toplaýyşlyk geçirmek. Ondan şo toplanan gollarym Türkmenistanyň daşary ýurtlardaky ilşihanlaryndan tawşyryp şolardan jogap talap etmek hem şolardan bir karar kabul talap etmek. Indi şol gol toplaýyşlyk diýilýän zady näde geçirip bolýar. Şugun internetiň elektron teknologiýanyň ösen döwründe gol toplaýyşlyk diýilýän zat internetiň üstü bilen hem azatlyk bilen geçirilip bolýar. Şolar ýaly gol toplaýyşlyk geçirilýän saýtlaryň biri Change.org diýip adlandyrylýar. Change.org diýip ýazsaňyz şo çykýar internetde. Ondan indi şu taýda şol islendik adam islendik problema boýunça adamlaryň golun toplajak bolsa öňü bilen şoň tekstini düzüp şo problemany gysgaçyk beýan edip şu taýda goýýar. Ýörüýte ödem şo mut edip bolýar şol işi. Ondan ýanky taýpada islendik dilde de goýup bolýar. O maglumaty hem şu taýda şu taýban öz diline ýetdirip bolýar. Şoň taýban aşagyna gelseňiz şu taýda ingliz dilinde dur häzir kwagt gynan takda türkmen diline ýok, ýani türkçe bar. Mesalan üçin şo türkçe ýene türk diline basýan ony taýpadaky maglumatlar türkçe çykýar. Ine şu taýda da dürli ýurtlaryň raýatlary edil häzir kwagt dürli problemler, meseleler boýunça gol toplaýyşlyk geçirýärler. Bu taýda pikir soraýyşlyk hem geçirip bolýar. Şoň dilini şu taýda şeýdip ýetdirip bolýar. Eslendik dili, umman bar bolan dilleri şu taýda görünýär, rus diline de geçirip bolýar. Indi bu taýda maksat, şo maksat näçe mümkin bolsa köp gol toplap şo daşary ýurtlarda esatanam daşary ýurtlarda ýaşaýan illeşlenmediň gollaryny toplap şonu ilçehanalary ýetirmek, Türkmenistanyň ilçehanalaryny hem konsulluklaryny. Ondan buň üçin bu gol toplaýyşlygy hökman şo pasportlaryny täzeläp bilmeýän közenip gören illeşlenmediler, islendik şo daşary ýurtda ýaşaýan islendik illeşlenmedi gatnaşýarlar. Hatda ýurdun içindekilerin böyle gollaryny goýup bilerler. Hem ýanky saýtyň gowzady şol gol toplaýyşlyk geçirilýän saýtyň gowzady şo taýda adamlar öz atlaryny gizläp bilýärler, anonim doldurup bilýärler. Ony biz jik soňky düşündirip geçer, haçan şol tekstler goýulanna, haçan şu çäre ýola goýulanna, ony biz aýratyn bir ýerite gepleşik edip ýa-ýanky ulanyň aktivistleriniň özleri ony düşündirirler. Şo taýda esasat goluny goýmak. Golun goýmak onuň adam sany geçýär, ýöne adam öz adynyň familiýasynyň bilinmegini islemese, şo taýda şo saýtyň özü mümkinçilik berýär. Şonu gizlemäge siz adyňyzyň familiýanyň görünmegini isleýäňizmi, şoňa iýerilýän gurumada ýa aýdary hökümet organlaryna şoň görülmegini isleýäňizmi ýa isleýäňiz ýok. Islemeýän bolsaňyz ondan şu düwme basyň, şu warianta basyň diýip özü görkezýär. Ondan şo taýda adamdan sany gidýär, adamdan golunyň sany gidýär-de ýöne öz atlar görünýär. Oňa da adamdan hakkı bar. Ýöne şonda dolduraňyzda siz öz adyňyzy, familiýaňyzy dogry görkezmeli. Ertek gün birden şikayet bolan halatyndan ýalan gol toplapdyrlar diýilen ýaly şikayet bolan halatynda şol saýtyň özüne, şu saýtyň öz gurumaçylary, administratorlary bar da şolaryň özüne siziň özüňiz suwd edip biler ýaly bolmaly. Men hakykatdan adym familiýam şunu ýaly ýöne men şonu gizledim diýip bilmeli. Şo taýda bar görkezmeli zat, diňe adyňyz, familiýaňyz biram elektron adresyňiz. Boldy onuň ýene hawa ýaşaýan ýurduňyzdan görkezip bilýäňiz, görkezýäňiz ýöne şonam gizläp bolýar. Ana kysgaça aýtsak, şu ýanky şäherni geçiren biriň aktivistlerden biriň esaty pikiri şondan ibarat. Ýöne indi bu taýda meseleň ýene bir tarapy bar. Şu bilinni ullokan tagallany ýanky ýaly gurumaçylykly bir iş talap edýändä. Ýöne men özüm bu mesele barada bu şeýle bir şahsy garaýşym bar. Onu men häzir şoň üçin men ýörüýte şu gepleşigi geçirmek makul bildim. Şonu birazajyk şu öz kelläme gelen bir ideýany illeşlemede ýetirmek üçin hem şu meselede men özüm
bir ara durur, koordinatör hökmünde de men çıkış edip bilecek. Indi men esasy aýtjak bolýan adım nämeden ibaret. Şol daşary ýurtlarda iş alyp barýan Türkmenistanyň ilçihanalary, konsullukları şu raýatlaryň şol daşary ýurt pasportlarynyň ýökledi gutoranyna şonu täzeläp bermedlige haky ýok. Şondan ýüze gürmäňe şol ilçihanalaryň hem konsulluklaryň haky ýok. Näme üçin? Sebäbi Türkmenistanyň migrasiýa baradaky kanunyny Türkmenistanyň ilçihanalarynyň hem konsulluklarynyň borçnamalary, wezipeleri kesgitlenen. Indi şol pasport meselesinde şo kanunyna näme diýilýär? Men geçen kepleşiklenmeden birinde men görkezipdim bu kanuny. Bu kanunyň ha internetde orsça hem türkmençe hem ana orsça var. Şu zakon Türkmenistana migrasiýa diýip ýazsaňyz Google'da çykýar. Ya da türkmen diline migrasiýa hakkında Türkmenistanyň kanuny diýip ýazsaňyz çykýandyr. Ýöne migrasiýa gullugy diýen sözi goşmaň şutaý. Migrasiýa gullugy diýip bir kanun var, gullugy hakkında diýip, ýöne migrasiýa hakkında kanun diýip ýene bir kanun var. Indi şu kanunyň 29-njy maddasyna seredilýär. Şo taýda şo pasport çalyşmak meselesi bardy. Aýdyr ýa. 29-njy maddasy aşakda bu kanunyň öýden bir ullu kanunlar 30 bar ýogyn ha 36, 37, 38 seredilýär. Bar ýok 50 maddadan 51 maddadan ibaret da şu kanunyň öýde. Şu kanunyň 29-njy maddasynyň 3-nji bölümine seredilýär, 3-nji abzasyna seredilýär. Kanunyň 29-njy maddasynyň 3-nji abzasyna Türkmenistanyň çäklerinden daşarda hemişelik ýaşaýan Türkmenistanyň raýatlary pasport almak üçin Türkmenistanyň daşary ýurt döwletlerindäki diplomatik wekilhanalarynyň we konsulluk edaralarynyň üstü bilen Türkmenistanyň döwlet migrasiýa gullugyna ýüz tutýarlar. Şuday bilýärin. Daşary ýurtlarda hemişelik ýaşaýan raýatlaryň hataryna kimler ýerýär? Okap beren illeşlenmez ya da viza bilen işläp beren illeşlenmez ýerýär. Resmi ýagdaýda. Ana şolar diýä daşary ýurtlaryň çäklerinden daşarda öz pasportlaryny çalışmak üçin, ýa-da pasport almak üçin Türkmenistanyň daşary ýurt döwletlerindäki diplomatik wekilhanalarynyň we konsulluk edaralarynyň üstü bilen ýa Türkmenistanyň döwlet migrasiýa gullugyna ýüz tutýarlar. Siz özüňiz güni barmalylar. Şeýle näme anlaýar? Raýatlaryň özü güni Türkmenistana gitmeliler. Konsulluk edaralarynyň hem ilçihanalaryň hem konsulluklaryň üstü bilen ýüz tutýar. Şolara arza berýär. Onsoň näme diýilýär? Görkezlen raýatlara pasportlar Türkmenistanyň döwlet migrasiýa gullugynyň merkezi edarasyna resmileşdirilýär hemde Türkmenistanyň daşary ýurt döwletlerindäki diplomatik wekilhanalarynyň we konsulluk edaralarynyň üstü bilen oşurulýar. Olar Türkmenistanyň çäginde bolan döwründe bolsa pasporty resmileşdirmek üçin migrasiýa gullugynyň edaralaryna ýüz tutup bilerler. Görşüňiz ýaly şol pasport barada arza bereňizde arzany konsulluklara berýäňiz ýa-da ilçihanalara berýäňiz, olaram Türkmenistanyň migrasiýa gullugyna ýetirýär siziň arzanyňyzy. Sizi Türkmenistanyň içine gitdimäge şol ilçihanalaryň konsulluklaryň haky ýok. Onsoň siziň arzanyňyzyň esasyna Türkmenistanyň içindäki ýa-da migrasiýa gullugy siziň pasportuňyzy taýýarlaýar, onuň ilçihanalara hem konsulluklara uğradýar. Nirde siz şo taýp ýüz tutan bolsaňyz şo taýym uğradýarlar. Sizden barýaňyzda şo pasportuňyzy, täzelenen pasportuňyzy ilçihanadan ýa-da şu konsullukdan nirk ýüz tutan bolsaňyz şo taýdan alýaňyz. Ana şol ilçihanalaryň borçy bolup durýar. Indi ilçihanalar şondan ýüze gürmek bilen öz borçlaryny ýerine ýetiren oklar. Kanun tarapyndan kesgitlenen öz wezipelerini ýerine ýetiren oklar. Şuňa ödem kanun bozmakluk. Hemme ilçihanalar tarapyndan şu kanun bozmakluk. Indi gelin şol ilçihanalaryň sahypalaryna seredip görelim. Şu ilçihanalaryň sahypalaryna pasport meselesi barada näme diýilýär? Aýdaly Türkmenistanyň Germaniýa Federativ Respublikasynyň ýagny Berlindäki ilçihanasynyň sahypasyna men seretdim. Şu taýda näme bar şu barada? Oňam şu konsulluk bölümi diýip bölüm bar. Şu taýda da milli pasport resmileşdirmek ýa-ni şu barada pasport resmileşdirmeliler näme diýär resmileşdirmek baradaky şol şu taýda ýürüýte maglumaty bar.
Indi şu taýda türkmen diline basýan bolyn esasy maglumatlar çykýar bu taýda taýdyň nemeleri görkezmeleri de ýöne şu taýda şol düşündürüşinde orçça çykýar ýa-da inglizçe çykýar. Indi şu taýda näme diýilýär? Şol pasporty almak üçin, pasporty täzelemek üçin Türkmenistanyň Germaniýadaky Berlindäki ilçehanasyna ýüz tutsaňyz, şol çalyşyp bolýarmy? Çalyşyp bolýar, ýöne nähili haýty ýagdaýlarda. Taýda da belli bir şäklendirmeler bar. Mysal üçin, şol milli pasporty resmileşdirmek 16 ýaşy dolanlyk sebäpli diýär. Beýdimek näme? Daşary ýurtlarda ýaşap beren, raýatlanmadan çağalar bolan bolsa, şolaram 16 ýaşa ýeten bolsa, diýmek şolar Türkmenistanyň resmi pasportyny almaly. Eger daşary ýurtyň raýatlygyny almadyk bolsa, onda baryp ilçehanadan şol 16 ýaşa ýeten çağalar, ýa-ni biriň ýaşlanmady ýurt tutup bilýärler. Indi ýene haýty ýagdaýda ýurt tutup bilýärler. Pasport çalyşmak, ýagny ýalňyş resmileşdirilendigi sebäpli. Aýdaly Türkmenistanyň siziň alanyň pasportyňyzda bir ýalňyşlyk güýde çykypdyr. Şoň içindäki ýazgylarda mene nämedir? Ana şo ýagdaýda da şol ýanky Berlindäki ilçehana şonu çalyşyp bermeli täze pasporty. Türkmenistanyň içine gitmeli ýaly ilçehana bar ýaňy. Ýene nähili ýagdaýda ýanky milli pasporty resmileşdirmek ýanky pasport zaýanynyň sebäpli. Aýdaly siziň eliňizdäki pasport suwa açypdyr ýa ýanypdyr, bir zat bolupdyr da şo pasport ulanor ýaly bolmandyr. Şo ýagdaýda siz ýanky ilçehana ýüz tutup bilýär. Ýene haýty ýagdaýda pasportyny ýitirilenmegi sebäpli täzesini resmileşdirmek üçin ilçehana ýüz tutup bilýär. Diýmek ýitirilen ýagdaýynda ýa-da sahypalarynyň dolanlygy sebäpli. Pasportyňyzy ulanyp berýärsiňiz, şoňaň içine basylýan möhürler, wizalardan, zatlardan dolup da neçili sahypasy galmandyr. Şo ýagdaýda ýüz tutup bilýäňiz, ýa-da pasportda diýär 25 ýaşa ýa-da 40 ýaşa ýetenligiňizi görkezýän şo suraty gelmemek üçin. Ýa şo pasportyň içindäki suratlar täzelenmeli. Aýdaly şol siz 25 ýaşdan odal alan bolsaňyz 25 ýaşa ýeteňizde ýa şoňa täze surat basylmak üçin siz suratyňyzy eltýäňizde täze pasport alýaňyz. Ýa-da 40 ýaşa ýeteňizde şo suratyny çalyşmak üçin ýanky ilçehana barýaňyz ýa konsuldyga barýaňyz. Ýa-da adyny, atasynyň adyny we familiýasyny ýitmek barada diýe şo pasportdaky aýdaly siz daşary ýurtda ýaşap ýören bolsaňyz, siz öz adyňyzy ýitmek karar edipsiňiz, ýa-da bir adyňyz bilen baglanşykly bir ýalňyşlyk bize çykypdyr. Ana şol ýagdaýda da siz ilçehana ýüz tutýaňyz. Indi seredin şu taýda şu maglumatlaryň içinde, şu kategoriýalaryň içinde hiç birinde de pasportyň möhüretiniň gutoranlygy üçin diýilen ýazgy ýok. Şolana ýanky Germaniýadaky ilçehana, Türkmenistan Germaniýadaky ilçehanasynyň şo sahypasyna Türkmenistan raýatlarynyň pasportynyň ulanmak möhüreti tamamlanan ýagdaýyna ýüz tutup bilýäňiz diýilen ýazgy ýok. Şo ýazgan bolmaly. Emma näme üçindir? Şo ýazgyny şo taýyp goşmandyr. Indi seredin, bolýa pasportyňyzy ýitiren ýagdaýyňyzda da ýüz tutup bilýäňiz diýär. Onda diýmek, siz pasportyňyzy ýitirdim diýip, bar polisiýa arda berýäňiz. Polisiýada siziň ardaňyzy kabul edenligi barada tasdiklama berýär. Şo tasdiklama bilen hem siz ilçehana barýaňyzda pasport üçin ýüz tutup bilýär. Onda şey diýem, adamlar ne gynan tapdana şular ýaly bir galplyk etmäge de mezur bolmaly bolýarlar. Aýdaly ýanky ýaly möhüret gutorypdyr diýip barýaňyz bolyn, onu ýitip berjek diýerler. Ne teoretik ýagdaýda. Onda siz pasportyňyzyň ýaňyz ýok diýäňiz da ýitirdim diýip polisiýa ýüz tutýaňyz, yerli polisiýa. Yerli polisiýada siziň ardaňyzy kabul edenligi hakynda size tasdiklama berýär. Siz hem şo tasdiklama bilen ilçehana barýaňyz, hemen pasportymy ýitirdim. Indi maňa täze pasport beriň. Pasportymyň ýitirilenligi barada da men yerli polisiýa ýüz tutdum. O polisiýa da şonu belligi aldy diýip barýaňyz. Ana şonu şol çalyşyp bermeli. Ebi ýanky kategoriýalaryň içinde şol bar. Pasportyny ýitiren halatynda ilçehana borçlu diýip. Indi seredin. Indi bu Germaniýadaky ilçehanaň sahypasynda bar şu maglumat. Indi Orsiýetdäki ilçehanaň sahypasynda seredin. Ine o Türkmenistanyň Moskwadaky Orsiýetdäki däle bagışlan bir mutlu. Türkmenistanyň Türkmenistanyň Moskwadaky ilçehanasyny seredip görelim. Türkmenistanyň Moskwadaky ilçehanasynda da ýanky ýalyrak görkezme bar. Näil görkezme bar?
Nähili ýagdaýda Türkmenistanyň daşaryýatdagy raýatlary pasportyny çalyşyp bilýär. Ilçihana bar. Ine bu taýda ýazylgy ors dilinde ýazylgyda по вопросу получения национального паспорта гражданина Туркменистана, обмена паспорта в связи с утерей паспорта по достижению совершеннолетия для вклеивания фото по достижению 25-летия и 45-летия должны предоставить следующие документы. Görüşmüde bu taýda da çäklendirmegi ýerdirler. Indi Türkmenistanyň Moskwadaky ilçehanasyna barsaňyzam, bular haýsy ýagdaýda çalyşyp berýän eken. Ýa-ni bir ýitiren ýagdaýyňyzda pasportuňyzy, onsoň siz şaha kaňyz barypsyňyzda kämillik ýaşyna ýetipsiňiz. Ana ýöňkü görkezşilýäli 16 ýaşdan kämillik dibine bu taýda şu pasport almagy sizin 16 ýaşdan hakyňyz bar da şagalam. Ine 16 ýaşa ýeten Türkmenistanyň şagalar baryp bilýär, pasport alyp bilýär. Hem pasportuňyzyň ýa-ni suratyny çalyşmak möhleti gelipdir. Ýa-ni 20 ýaşa ýetipsiňiz, şonda ýanyňyzda surat alyp barýar, ýa-da 40 ýaşa ýeteňizde şu pasportuňyzyň suratyny çalyşyp hem pasportuň özüni çalyşyp berýärler. Görüşüňiz ýaly bu taýda da şäklendirme bar. Bu taýda da sizin pasportuňyzyň möhleti gutaranyny üçin baryp bilýäňiz diýen görkezme ýok. Şonu görkezmäni aýyrmak bilen bular näme diýär? Siz gidin ýurdun içinde çalyşyň diýär, şo taýda bar. Indi men häzirki görkezden maglumatlamam diňe Türkmenistanyň Berlinnäki ilçehanasynyň sahypasyna bar maglumat, hem Türkmenistanyň Moskwadaky ilçehanasynyň sahypasyna bar maglumat. Ýöne bular ýaly maglumatam beýleki ilçehanalarda bar diýdigini anladyk. Ha diýildigini anladyk. Ha aýdaly Türkmenistanyň Ankaradaky ilçehanasynyň sahypasyna seredildi. Türkmenistanyň Ankaradaky ilçehanasynyň sahypasyna türkmen dilinde maglumat okap bolýar. Şu taýda biometrik maglumatly pasporty nähili ýagdaýda alyp bolýar. Biometrik pasporty diýär alma üçin sen ýitirseň hem şu taýda alyp bilýäniň hakynda maglumat ýok. Indi ýa-ni beýleki ilçehanalardan tapawutlykda, ýani şu taýda şu maglumatyň 3-nji awdasyny seredip görüň, 3-nji punktyna seredip. Türkmenistanyň raýaty pasportyny ýitiren halatynda da diýär, ýitiren halatynda şu taýda Türkmenistan raýat pasportyny ýitiren halatynda Türkmenistana gaýdyp gelmek üçin şahsiýetini tasdikleýän resmi namasy Türkmenistana gelmäge hukuk berýän resmi nama bolup durýar. Ony Türkmenistanyň daşary ýurtlardaky diplomatik wekilçilikleri ýa-da konsulluk idaralary berýär. Ünferine şu taýda. Türkmenistanyň diýär pasportyny ýitiren halatynda Türkmenistanyň ilçehanasy näme berýän eken Ankaradaky ilçehanasy diňe şonu tasdikleýän, şu Türkmenistana gaýdyp gelmek üçin näme şahsiýetini tasdikleýän resmi nama berýär. Ýani spravka berýär. Pasport beren nokta spravka berýär. Onam näme üçin? Diňe şu Türkmenistana gaýdyp barmak üçin, şoň üçin spravka berýär. Indi 4-nji punktunda näme diýilýär? 4-nji awdasynda Türkmenistanyň raýatlary pasport almak üçin Türkmenistanyň döwlet migrasiýa gullugynyň edaralaryna ýüz tutýarlar diýär. Görýärmi Türkmenistanyň şol ýa-ni biometrik pasportyny almak üçin ilçehana ýa-da konsulluga diýen nokta Türkmenistanyň döwlet migrasiýa gullugynyň edaralaryna ýüz tutýarlar. Pasportyň möhletini uzaltmak üçin pasportyň möhletiniň gutaran senesine diýär 6 ay galanda, şu 6 ay galanda şoňa ýüz tutmalýar. Görüşüňiz ýaly Ankaradaky ilçehana da pasportuny täzeläp berýän diýen ok. Hatda ýitirseň hem ýa-ni şu tapawdy. Görýärmi dürli ýurtlardaky ilçehanlar, Türkmenistanyň Türkmenistanyň ilçehanalary. Berlinnäki ilçehanasy bilen Moskwadaky ilçehanalara pasportuny ýitirseňiz biz onu täzeläp bereriz, ýa suratyňyzdan täzeläp bereriz ýa. Ya pasportuny zaýalanan bolsa onu täzeläp bereriz ýa. Diňe bir ýagdaýda täzeläp beren oken olar. Ýani pasportyň möhleti gutaranyny täzeläp beren. Şonda ýurdun içine gitdi. Emma Ankaradaky ilçehana ýok pasportuňyzda näme bolsa bolaýsyn diýär. Siz hökman Türkmenistanyň içine gidip şo taýda döwlet migrasiýa gullugyndan almaly pasport. Biziň bar edip bilýän adamyz näme diýär? Diňe size diýär spravka berip bilýär diýär. Siz şo Türkmenistana gaýdyp barmaňyz üçin. Ana bar edýän ady şo resmi nama berip bilýär diýär. Ni şunu ödem, bunu ödem kanun bolmak bolup durýar. Ol Berlinnäki, Moskwadaky ilçeler aralarynda bir bolýar.
Olar yöne näme bilen bolsa birazcık egilişe gidýän ekenler ýanky görüşüm diýýäli. Emma Ankara'daki ilçehana asla hiç egilişe gidýän. Password'uňyz ýetenem bolsa, password'uňyz ýananem bolsa, ýa-da gaçyranem bolsa, şoň surutyn çalşagan bolsa, hemme mesele boýunça diňe Türkmenistanyň içine baryp migrasiýa gullugyna ýüz tutun. Inni Ankara'daki ilçehana gurrun diýär. Inna İstanbul'daki konsullukda näme diýilýär şu mesele bar. Şoň İstanbul'daki konsulluğun sahypasy. İstanbul'daki konsulluğun sahypasynyň hyzmatlary, konsulluğun hyzmatlary diýen sahypasyna gireňde şu taýda bolmaly. Şu maglumat. Şu pasportlarda hiç il maglumat yok şu taýda. Hiç il maglumat yok. Şu maglumatlar şu taýda durmaly. Bu taýda näme diýär? Konsulluğun hyzmatlary diýär. Uzak aralykdan konsulluk hyzmaty, Türkmen Hava ýollary, Türkmenistanyň ilçehanasy, Ankara, şu maglumatlar. Indi şu konsulluk hyzmatlary diýende men bahsýan bolýan. Ine uzak aralykdan degişli anketany alyň diýär. Şu taýda gapdalyna tarapdan anketalar çykýar. Bu anketalaram şolaňyna Türkmenistanyň ýanky konsullugundan alyp bolýanlar dogran çawa şahatnamasy üçin anketa çykýar şu taýda. Şonu doldurup şoňa ýardam berýän ekenler. Ondan kadiyet kepilnamasy gerek bolsa şoň doldurmaly anketa bar. Şonu telefonuňda ýa-da kompýuteriňde ýükleýäňiz şu taýdan şonu ýükleýip bolýar. Ondan şahatnamany tasdiklemek üçin. Şoň üçin ýörüýte anketa bar eken şonun telefonuňda ýa-da kompýuteriňde ýükläp doldurup şonu konsulluğa tapşyryp bilýäňiz, onuň şoň ýerine täzesini berýärler. Talip resminama tasdiklemek üçin ýa. Talipler üçin bir resminama gerek bolsa, ana şonuň şu taýda tasdiklap berýän ekenler, şoň üçin şu taýda ýörüýte anketa bar. Ondan ýalňyş ene kepilnama diýär. Ya ýalňy ene kepilnama. Olam ýanky ýekagalan aýal maşgalalar öz ekleýijilerinden şundaly aýrylyp ýalňy garanlyklary hakynda şolara bir kepilnama gerek bolsa, onda ýalňy ene kepilnamasyny şolar berip bilýän eken şu anketany dolduranda ondan anan şahaty tasdiklama. Ýanky siz bir ýerine kimdir bir ýerine anan şahatyny berýäňiz, şonam ilçehana tasdiklamaly eken. Ýanky konsulluk İstanbul'da şonam edip berýär. Inni ýurda dolanmak üçin şahadatnama. Ine şu infonka spravka ýanky pasport meselesi bilen baraňyzda şunu berýärler bular. Ýurda dolanmak üçin şahadatnama diýilýän zat, olan bir anketa, şonu basýaňyz, kompýuteriňize ýükleýäňiz, ýa-da telefonuňyza ýükleýäňiz, şu taýda doldurmaly ýeri bar, şonu doldurýaňyz-da ondan konsulluğa urajýaňyz. Şondan soň size ýörüýte ýanky resminama diýip bir tasdiklama gelýär. Olan bir kagaz barýaňyzda siz şonu baryp almaly. Möhür wasyp şu hakykatdan Türkmenistanyň raýaty, şu Türkmenistana dolanyp barmak üçin şoňa 6 aý möhletlik nebir kagaz berýär. Şu kagazyň hem şu resminama hem güýji bar ýok 6 aý etýär. Soň ýene de ýa edelemeli. Ya da şu 6 aýyň içinde siz Türkmenistana gaýdyp barmaly. Ana bar bolany, käbir raýatlarymyz şoňa manysyna düşünen oklar. Türkmenistanyň ýa-da ilçehanasyna ýa konsullugyna barýan bolyn, pasport beren ok diýär, ýa-da pasportyň yerini tutýan bir resminama berýärler diýär. Ol pasportyň yerini tutýan resminama diýär, ol ýaşamak üçin berilen ok daşary ýurtda. Ýurtdan şu ýaşap beren ýurdundan çyk diýip berilýär, ýygyna git diýip berilýär. Onuň diňe şoňa güýji bar. O kagazy siz pasportyň yerine ulanyp bileňiz ok. O kagazy bilen siz işe girmäde siziň hakyňyz ýok. O kagazyň diňe bir güýji bar, ýekaje güýji bar. Ola mene şol adamyň pasportynyň möhletigi torupdyr ýa şol adam pasportyny ýitiripdir. Şoň ýerine şu wagtlaryň kagazy berilýär, oňam 6 aý güýji bar. Oňam güýji näme ýetýär? Diňe Türkmenistana resmi ýa-da gaýdyp barmak üçin şoňa ýetýär. Ana siz şoňa düşünin. Indi seredin. Indi görüşimiz ýaly ilçehanalyň şu her ýurtdaky ilçehanaň öz boluşlarak bir syýasaty bar şu meselede. Ana ýanky ýaly Germaniýadaky ilçehana pasport berip bilýän eken ýitiren ýagdaýynda ýa pasportyňa bir ziýan ýeten ýagdaýynda ýa bir ady ýalňyş doldurulan ýa suratyn çalşmaly bolsa etmeli eken. Ýöne seredin. Şolam mundan öňe diýän eken. Indi bize gelip goşan maglumata görä şu Moskwadaky ilçehanada, Berlindaky ilçehanada çalşyryp berýän eken şu pasportlar ýanky ýagdaýlarda. Ýöne soňky bir kil bäri şona meden ok diýerler. Bolmasa ilçehanaň sahypasynda dur ýanky maglumat. İlçehana boýundan alyp dur. Bizine şu mesele boýunça bizine edip berýär, bizine şu biziň borjymyz diýip. Ýöne häzir kwant şu taýda aýdaly pasportymy ýitirdim diýip barsan,
Pastırdyň täzelep beren ok diýende, ýanky ısprak berip, sen ýurda uro diýerler. Ýurda git diýerler. Gitdi aýdýarlar diýer. Köp illeşlenmeden endi şonu aýdýarlar. Emma bundan bir 2 ýyl, 3 ýyl öň şo birazjyk para bersen, endi häzir paraňa da zat ýok diýerler. Para bersen şonu çalyşyp berýän ekenler. Olam ýankyna diplomat, biziň diplomatlar bilen gedýän zady. Onam ýöne aňsat çalyşyp bermen burnundan gan getirip paraňy elimden alyp çalyşyp berýän ekenler. Öňe edenler näde? Häzir biz şonu meden oklar. Şuňa adam ýene de kanun bolmaklyk bolup durýar. Ondan ýene bir bellemeli zat, ene käbirler pikir edýär, men Türkiýeden gelip Moskwada çalışsam onda bolýan eken diýip öňler pikir edýän eken. Olam ýalňyş. Moskwadaky ilçana sen Türkiýeden gelenini bilsem, mesela şu Türkiýede işläp ýörekeniň elinde de şondan öň Türkiýede ýaşandygyň barada şonu görkezýän wizaň amma senem gelýäňde Moskwadan aljak bolýan. Olar bermeýär, ýani Berlinden aljak bolýan. Bermeýän näme üçin? Sen şo taýda aýdyl orsetde ýaşaýanyňy görkezýän, teňelinde propiska görkezýän sprak bolmaly. Sen nirde ýaşaýan, şo taýda doldurmaly anketa bar da, şo anketany dolduranda şo taýda bir tetir bar. Şo tetirde sen nirde ýaşaýan, men orsedyň plan ýerini, plan şäherini propiskada durunyp şonu tuğd etmeli. Onam näde tuğd etmeli? Şol yerli polisiýadan sen spraky getirmeli. Şo hakykatdan hem şo taýda ine bizde propiskada dur, hasapda dur diýip spraky bermeli. Şo bolmasa, onda sen orsetde ýaşamaýan bolsaň, onda sana orsedyň, ýani şo Türkmenistanyň Moskwada ilçihanasynyň sana pasportyny täzelep bermäge haky ýok. Ýa-da Germaniýada da şon ýaly. Sen Germaniýada ýaşap, Germaniýada propiskada duran bolsaň, onda olar sen pasportyny öň çalyşyp berýän ekendir. Ýöne indi şona meden oklar. Indi Ankaradaky ilçihanada olar asla hisat eden ok. Diňe sen Türkmenistana uro diýer. Konsullugum şey diýer. Indi şuňa öýde häzir men şu datlary getirmek bilen näme üçin men deňeşdirip görkezýän hem şu fakatlara ünsüňiz çekýän. Şuň öýde görýänmi? Ýani 200 siýasatyň bardygyny görkezýär. Bir ilçihana öýde ýerine ýetirmeli borjunyň belli bir bölegini ýerine ýetirýän eken, bir beýle bir ilçihana asla ýerine ýetirmeli. O näme onyal bolýar? Goşa standart bolýar. Onem için Berlin'deki hem Moskwa'daki ilçihanalara bundan öň berýän eken belli bir derejede nähilem bolsa şo pasportları berýän eken. Emma Ankara'daki ol ýa İstanbul'daki ýa başga bir ýurtlardaky ene köpüsine seredip görseňiz, olardaky ilçihanalar asla hisat berenler. Diňe spravka ýurduňa gitip spravka. Indi şu datlary biz näme etmeli? Şu datlary biz ýanky nusxasyny print edip ýankyny çıkarmaly nemeden, şolun tahipatından almaly. Onam ýörüte dokument ekmenine çatmaly. Hater edin. Şol bir ýurduň dürli ýurtlardaky ilçihanalary şular ýa dürli standartlar girdikdirler. Ola bir. İkinciden hem Türkmenistanyň ýanky migrasiýa baradaky kanunyň 29-njy maddasy. Şonu görkezmeli. Şonam goşmaly. Onam eger aýdaly türk diline ýok bolsa türk diline ýokmy, şonu terjime etmeli. Alıp tercüme etmeli, onam notariusda tasdiklatmaly kanunyň 29-njy maddasynda şeýle diýilýär. Şo notarius basdym ýokun basmaly. Onam goşmaly. Ondan adamlanmadyň, raýatlanmadyň bir topary arda ýazmaly. Arda ýazbam aýdaly häzir aýdaly men Türkmenistanyň raýatlarynyň Türkiýedäki raýatlary barada gurrun edeýin. Indi şolaň etmeli işin men nähil görýän. Şu ýagdaýdan bir nädip çykalyga tapmaly häzir. Şu ýagdaý biz nädip şu meseleni çözüp bileriz. Biz şunu çözüp bilýäs. Ýöne şu taýda biziň raýatlanmadyň, şu Türkiýede ýaşaýan ýa orsetde ýaşaýan bunu tapagy ýok. Raýatlanmadyň öýdara bir jewitleşmegi gerek. Onuň üçin bary ýok bir aýdaly bir 10 töweregi adam häzir ýygnanta şu meseleni birazçyk öňe süýşürip bilýär. Näde edip bolýar? Şurada gayret etdim de ünslerim. Şurada edip boljak da men düşündirjek bol. Yani men jurist däl, ýöne juridiski edilmeli işlem men bilýän. Bizim köp men jurist diýip diplom göterip öğrendim. Bizim köpüsinden bular ýalmaslaga deşitmersen ýöne men size şu edip bolajaklary, juridik taýdan edip bolajaklary häzir düşündirjek bolýan. Oňa alaşmaň ýöne gerek bolsa men şu işi koordinirläp biljek, size kömegim edip biljek. Ýöne edilmeli de açyk taýdan näme? Kollektivlerin arda diýip bir zatda, şahsy arda diýip başga bir zatda. Adamlar sudo ýa-da haýsy bir guramalara kollektivlerin arda bilen ýüz tutanda oň status başgaçarak bolýar.
Olam kollektivlerini arda diýilýän adam her ýurtda ölçek etýänler. Käbir ýurtda 5 adam arda berse, ýam kollektivlerini arda bolýar. Käbir ýurtlarda 10 adam arda berse, ýam kollektivlerini arda bolýar. Şoň üçin gaýrat edimden haýdaly İstanbulda bir 10 tany bilen ýylleşimiz ýygnanyp arda ýazýarlar. Ardalarynyň maşagyny, adlaryny, familiýalaryny görkezmeli. Şoňa da şolar taýin bolmaly, kaýyl bolmaly. Ondan şu ardada näme? Arda kime gönükdirilen? Şol arda 3 tane nusgada taýýarlandy. 3 tane nusgada. Hatda 4 tane nusgada. Şu ardaň bir nusgasy ilçihana gitmeli ýa-da konsulluga gitmeli. İkinji nusgasy Türkiýeň daşary işler ministrligine gitmeli. Üçüncü nusgasy Türkiýeň şu taýdaky şu ilçihanaň ýerleşýän ýa-da konsullugyň ýerleşýän ýerinäki ýerli suwduna gitmeli. 3 ýere gitmeli şolarda. Näme üçin? Sebäbi öňü bilen siz ardaňyzy ilçihana gowşurýaňyzda şol ilçihanaň, şol kanunyň düzgünini ýerine ýetirmeýändigini görkezýäňiz, şoňa da şikaýet edýäňiz. Şoňa da siz özüňiziň protest bildirýändigini aýdýäňiz. Ýöne şu ardaň ýok bolsunna, şu ardaň nusgasynyň suwda gidýändigini görkezdiň. Şonam görkezmeli. Şu ardaň nusgasynyň Daşary işler ministrligine gidýändigini görkezdiň. Türkiýeň daşary işler ministrligine. Şo taýda nireaktiň kime ýetlenen diýilen ýerine şol ýanky edaralary siz görkezmeli. Indi eger siz ilki ilçihana ýüz tutup garaşaýyn näçe garaşman bilersiňiz. Ýöne garaşma kökman näl sebäbi näme üçin hökman näl? Türkmenistanyň konsulluklary, ilçihanalary şu çakaşeninde ýyllar boýy şo kanuny bozup gelýär. Kanuny bozup gelýän edara üstünde şikaýet etmek üçin ol edara arda berip garaşmagyň indi geregi ýok. Ardaňa taşyp garaşaýyn näçe garaşyň ýöne wagtyňy ýetirersiňiz. Sebäbi olardaňy da seredip Türkmenistanyň ilçihanasynyň ýa konsullugynyň kidiň bähwidigden netije çykarmajakdygy edil aýnada görünen ýaly görünüp duranda. Şoň üçin näme etmeli? Siz olardaňy ilçihana ýa-da konsulluga diňe bir zat üçin biz şu edaralara iyi berýär, sizden başlary, sizden daşary şu edaralarda iyi berýär. Suwda da daşary işler ministrligine de iyi berýär, tip görkezmek üçin gerek. Şolary diňe duýduruş bermek üçin gerek. Ondan olar oturup bersinler çitire. Indi yerli suwda näme üçin arda berilýär? Yerli suwd şo territoriýa jogap berýän suwd. İlçihana ýa-da konsullugyň şo taýda ýerleşýän bolsa, şolar suwdyň öňünde hökman jogap bermeli. Näme jogap bermeli? Türkmenistanyň ýa-da öz ýerine ýetirmeli borçlaryny Türkiýeň territoriýasynda ýerine ýetirmeýänligi üçin. Türkiýeň territoriýasynda şol ilçihanalyň ýerine ýetirmeli borçlary bar. Hem kanunyň düzgünleri bar. Şol ilçihana şol ýerine ýetirenokmy diýmek, şol ilçihanaň işgärlerini deportasiýa etmäge haky bar. Türkiýeň daşary işler ministrliginiň islenlik ýurdum. Daşary işler ministrliginiň şonu deportasiýa etmek barada karar çykarmagy haky bar. Hem Türkiýeň suwdunyň hem şoňa suwdy näme üçin gerek? Suwdy hakykatdan hem şu ilçihana wekilleri, işgärleri şular ýaly kanun bolmalary ýüz berýän ekenler, ýa ýol berýän ekenler. Diýip şo arada suwd hökmüni çykarmaly, kararyny çykarmaly. Şoň ödem siziň eliňizde ullukan tutarık. Şoň ödem Türkiýeň daşary işler ministrligi öz ýerine ýetirmeli, wezipesini ýerine ýetirmejegem bolsa, şonu täzeden suwdyň çykaran kararyna oşup bilýär. Indi diňe şey dilen ýagdaýynda, şular ýaly batyş görkezip, suwdyň hem daşary işler ministrliginiň üstü bilen batyş görkezilen ýagdaýynda ýagdaýy ütletmäge biziň şantymyz bar. Şonam etmeli, şoň üçin bary ýok ýan kaýdyşym ýaly bir 10 adam oturup gol toplasa, şo ýanky ýaly ardany ýazmaga taýýar bolsalar, biz şo ardan taýýarlap bereli. Men elbetde türk dilini bilemok, türk dilini bilemok, ýöne men şolardan men ingliz diline ýa-da ors diline taýýarlap bereýin. Size ýöne şoň aşagyna şonu terjime etdirip, türk diline terjime etdirip, ardan aşagyna gol çekaýmak gerek. Hemem şondan soň ýanyna ýöne siz näme ýa kaýdyşym ýaly kanun Türkmenistanyň kanunyň ýanky 29-njy maddasyny goşmaly, onu terjime edip goşmaly, üstüne de notariusyň möhürü baslygy bolmaly. Ondan Türkmenistanyň ilçihanasynyňky ýanky pasportlar meselesi barada bir de konsultasiýa beren ýanky sahypalary bar. Şol
ilçihanalar şol sahipalarına maglumatlarım printerden çıkarıp onam koşmalı. Nara kanun, nada ilçihanan bir de ediyen hizmeti, ne pasportmadın meselesinin ne çözülüşü ilçihanada, nada bizim arzamız. Indi şuna seyredin de çare görüm. Türkmenistan'ın ilçihanasının diplomatları, işgärleri öz yerine getirmeli borçlarını yerine getiren oklar. Beýdiňem näme anlaýar? Türkmenistan bilen Türkiýe arasynda ýörüýte diplomatik gatnaşyklar bar, hyzmatlar bar, alalaşyk bar. Şol alalaşygam hökman şol alalaşygy görede şolary hereket etmeli. Ol alalaşygam ýankylatlarym öz işini alýar. Türkmenistanyň raýatlarynyň pasportyny çalışmak bilen baglanyşykly meselelerim şol alalaşygyň şäherine girýär. Emma şol alalaşygam ýanky talaplaryny biziň Türkmenistanyň diplomatlary yerine getiren oklar. Şular ýaly arda dünýäň hemme ýugurdyna taýýarlanmaly. Eri dilleşlem. Meni dinleýän bolsaňyz, şonu etjek bolun, şonu edin. Hemme ýugurdyna. Tiziň pasportyňyň möhletini uzaldyp beren oklarmy? Kollektiwlerini ardaýan 10 tane adam orta bolýar. 10 tane adam otursunna ardaýasyn. Indi näme etmeli? Sugut meselesine gedek gelende. Ödem şeydin, ýanky deşim, ýani hemme ýurtda. Haýsy ýurtda Türkmenistanyň ilçihanasy ýa-da konsullugy bar bolsa, şoňa garşy, şol mesele boýunça şoňa garşy hem konsullugyň özüne, ilçihanaň özüne arda gönderin, hem suwda arda gönderin. Hem şo ýurduň daşary işler ministrligine ýöne şo bir zady 3 sany nutk edip uradaýmaly ony. Onam uradaňyzda ýa-ha elin barıp şo edara suwda baryp registrasiýa etdirip şo barada tasdiklama alyp gaýdyn. Ya daşary işler ministrligine şey etmeli. Ýa-da ony ýörüýte zakatnoy hatlar bar. Şo hatlaryň üstü bilen şol adamyň alýan adamyň golu geler ýaly edip almaly. Şo tasdiklanyp ýörüýte zakatnoy hatlaryň üstü bilen ýebermeli. Şeydin gaýrat edinde dünýäň hemme ýurdunda şu ýagdaýyny şey dip şu doňup duran şu düýgüni bara şey dip çözmesek bolanagyny. Şoň üçin ben umyd edýän zadym bir her ýurtda bir iň bolmany 5-10 tane illeşme tapylar, şolar ýaly arda gol çekşek. Eger juda bolmasa 5-10 tane adam tapylmasa bir adam gol çekdi. Ýöne men näme üçin şunu kollektiwleýin etmeli ýani sebäbi şu ýanky ýaly sud prosesi başlansa, o taýyk adwokat gerek. Aýdalyna Türkiýede başlansa, şo Istanbulda. Şoň arkasynda şu adwokat tutulmak üçin gerek boljak çykdyjyny bizim illeşlemde şoň arkasynda durup şo çykdyjynam şo töler ýaly bolmaly. Diýär bizim bu hemmämiziň ykbalymyza degişli. Şu adwokat tutulmaly, şu adwokatdan pul durýan bolsa, şo her kim iň bolmana bir 5 aý pul, bir $10, bir $5 şoňa çykdy jejip şu adwokaty tutup şol sud prosesine de gatnaşyp şu işi ýeňer ýaly etmeli. Şoň üçin kollektiwleýin tagalla gerek. Şunu ýanky ýaly gol toplap, ýanky Change.org diýelen ýaly näme üstü bilen bu gol toplap oturmagyň bir näme derurlugyny ýokdugyny görkezýär. Eger ona den ýeten ol uzaga çekjek iş. Men pikirimçe. Ýöne şular ýaly gyýysgalap, dowrulap edip boljak şäherler bar. Daşary işler ministrligi hem siziň ardaňyzda hökman başgaldyraýmaly. Şo ýurduň daşary işler ministri hökman size jogap bermeli. Hökman şo barada çäre görmeli. Şoň üçin hem ýanky kanunyň şo 29-njy maddaty hökman gerek. Şo eger siz ingliz diline berýän bolsaň, onu hökman ingliz diline terjime edip notariusy möhür basyryp şonam boşun dokument. Ana umuman şu mesele boýunça, şu meseleň çözüldüğü barada men şu gün geçecek tekliğim şundan ibaret. Şu işleri koordinirlemek meselesinde hem jogap berýän. Men öz üstüme alyp biljek. Olam näme üçin gerek? Indi näme üçin şu taýda koordinirlemek gerek? Şu işe inni daşary ýurtlarda iş alyp barýan biziň insan hukuklary goraýjy aktivistlerimiz guramlanmaly. Şolaryň hataryna ýetýär. Men kimge adym tutjak bolýan Täjgül Begmedi we şu işe goşup biler Farid Tuhfatulyn goşup biler Rustan Mätiw. Şu illeşlemde şu işe näde goşup biler. Bular insan hukuklaryny goraýjy aktivistler hökmünde iş alyp barýarlar. Olaryň öz statusy bar. Şolar öz guramalarynyň adyndan ýanky suwda beriljek hem ilçihana hem daşary işler ministrligine beriljek ardan ýanyna ýörüýte goşmaça tasdiklaş hatyny berip bilerler. Şolam
ardan güýjüni güýçlendirýär. İnsan hukuklaryny goraýjy adamlar hökmünde, şo guraman wekiller hökmünde siz şonu hakykatdan hem şular ýaly problema bar. Türkmenistan daşary işler daşary ýurtlardaky ilçehanalary, konsulluklary öz ýerine ýetirmeli borçlaryny ýerine ýetiren oklar. Ýene şular şeýdip Türkmenistanyň öz kanunynyň hem düzgünlerini bozup otyrlar. Şundan biz tasdikleýär, biziň raýatlarymyz daşary ýurtlar hakykatdan hem şu pasportyň möhletini uzaltmak meselesinde, pasportlaryny täzelemek meselesinde şular ýaly kynçylyklar, ýejirler çekip ýör diýip, ýörüýçe goşmaça hatyny, şo tasdikleýici hatyny ýa-da prilajenýe diýilýär. Şolar ýaly bir prilajenýe hatyny ýazyp berseler, hersi öz ýerinde. Şuňam ullukan rolu boljak. Demek şo taýda daşary işler ministrligem başgaldyrmajagam bolsa, insan hukuklary goraýjy guramalarym buňa goşulyp durar. Ondan biz bulaňa möňünde jogap bermeli. Şolar şo öz ýetmeli işlerini ýetmejegem bolsa diýerler şolar. Suudam şoňa şol suuda barjak arzaňam ýanyna ýanky boşmaça hat tasdikleş haty goşulsa, insan hukuklary goraýjy guramalardan buňam öz aýratyn agram boljak, aýratyn güýji boljak. Şoň üçin men Täjul Begmedowanyň, Farid Tuhfatulynyň, Urslan Mäçiwem şu arada ýürüýte hat taýýarlap, şol ýanky arza ýazjak illeşlemede uğratmaklaryny haýyş edýär. Menem şu iş men koordinirläp biljek. Siz onu men süýn etmäň, siz onu men süýn edäňiz, eger kimdir biri şulardan şu insan hukuklaryny goraýjy aktivistlerimiz kimdir biri menden bir zat üçin öýke kine diýenem bolsa, ya bir ýerde meni halamaýanym bolsa, men edýän çykyşymy halamaýanym bolsa, ýöne şuly işte, iyil wagtly işte. Şu bütün Türkmenistanyň daşary ýurtlarda ýaşap ýöne milyonlarça ilatymyň watandaşlarymyň ykwalyna tegişli şu işte siz öz öýke kineňizi bir ýerik bir gyra goýuňda şu işe öz goşandyňyzy goşun. Eger men şu teklibi ya bir ýerde näde urur bir zat aýdýan bolsam şu teklipde ya ýerliksiz görýän bolsam onamaýdym. Ýöne men şu taýda bir düşnükli zat ýokdur diýip ataplayan, hemen bir edip bolmajak zat däl diýip ataplayan, hemen şul biziň edip biläjek zadymyz, hemen bir zat netije berse şu netije bermeli. Goýansaň ilçehanalar, konsulluklar agyrlaryna çydatarlar, müň ýaşadanlar. Biz diňe suwutlaryň üstü bilen işlemeli, daşary işler ministrlikleriniň üstü bilen işlemeli. Biz birazajyk şu meselede sowatlyk görkezmeli. Bir nadanlyk edip bermäliň, ýöne bir Allah ýüzlenen ýaly, Hudaý ýüzlenen ýaly ýöne şey edip berse, ay bolarly. Hudaýam özüne kömek etjek bolýan, kömek edýändir. Hudaýynyň tamamynyň ýöne eşejiň berdi şo diýilýän şol naklyň manysy şol. Ýöne Hasan olar kadyp garaşyp oturmalylar, şulugda birazjyk hereket etmeli, öýden birazjyk guramaçylykly hereket etmeli, birazjyk bilimli, sowatly hereket etmeli. Şoň üçin eger men şu gepleşigimi eger dinlemeýän bolsa Farid Tuhfatulyň, Urslan Mäçiw ýa-da Täjul Begmedow şonu gaýrat edin diýip ýetirin. Men şu ýüzlenmeýän ýetirin, goýulaňam pikirini eşdeliň. Goýulaň belki eger olaram bu üstüne goşmaça bir zat goşşak bolsa ýa teklipleri bar bolsa, ýa hasur effektiv teklipleri bar bolsa, netije berejek başga teklipleri bar bolsa, onamaýsynlar. Ýöne beýdip bol goşup oturmasynlar. Ýöne syňede oturýarlar. Hemme ýöne şeýde oturýarsyň. Indi hereketin wagty geldi. Ýöne bu problemadan bişişip ýetjek derejetine ýetdi. Şu wagt şonu edip bilmedek biz onda hiç haçany edip bilemdik. Şoň üçin illeşlemiz, gadyrly illeşler şu mümkin hem etjek ýüzlenmem hem etjek teklibim şundan bar. Zemýe teklibiňizi men ýa şu ýa çykyşymyň aşagyna ýazyp bilersiňiz, seniň näýe garaýşyňyz bar, şu näde edip boljak, o seniň näýe teklibiňiz bar. Niýe adamlar taýýar, şoňa gol çekmäge taýýarmy? 5-10 adam toplap bilýärmi? Toplanyp bilýärmi? Ýerine durup biljekmi şonu? Şoň sebäbi şonu adyňyzy görkezdiňizden soň belki Türkmenistanyň içinde siziň dogan garyndaşlaryňyza birazjyk ada berjegem bolarlar. Onam siz göýdeňiňi tutun. Ýöne şu daşary ýurtda ýaşap beren 2 milyon ilatyň içinden bir güzeli 5-10 adam çykmaz. Her ýurtda bir tapylar bir 5-10 adam. Ene şeýdi bu umyd edýän. Eger şonu edip bilmesek, onda bagışlan. Onda bizim öz günämiz. Onda diýme, onda biz onda hakykatdan şular ýaly ejirçek ýaşap bermäge onda munasip. Eger şular ýaly işte de birazjyk tagalla görkezmeli ýerinde de gorkup oturjak bolsaň, şonu edip bilmejek, onda biz bu bizim özümizin güýdümizin tagmasy. Ýöne şonu bir etjek bolan gadyrly ýeşler. Şoň üçin ana gelin şu günden başlap şundan beýlek
şulurda birazcık tagalla edelim, insan hukuklaryny goraýjy biziň öz aktivistler bilen şoňa goşulsunlar. Awu beýlekine opposision toparlanan liderlerin goşulsunlar. Ýa-da gerekler ýa-ni insan hukuklaryny goraýjy guramalardan şunlar ýaly tasdiklama gerek. Diňe bir biziň öz türkmen aktivistlerimizden näl eger beýleki has iri insan hukuklaryny goraýjy guramalardan hem ýa-ni ýaly tasdiklama alyp bolsa, aýdaly Human Rights Watch, Amnesty International, ondan ýa-ni terhesiz reportjörler diýlen ýaly guramalardan alyp bolsa, ýa-ni ýaly hatlar hakykatdan hem Türkmenistanyň raýatlary, daşary ýurtlarda şular ýaly kynçylyklar bilen ýüzbeýiz bolup gelýärler diýip. Ana olar ýaly onu arzan agramy gaty uly bolar. Güýji. Tutda da şoň ýa-ni üstünlük kazanmagyny uly şans bar. Daşary işler ministrliklerine de şoň şoňa garalyp bir degerli netije çykarylmagyna uly şans bar. Ýa-ni ýaly gollap bolan halatyn. Şoň üçin şuňky aýtjak datlar men şulardan ibaret. O häzirlikçe inferip dinleýäniňiz üçin köp sag bolun.